Başa qaytarab Xudoy bolýmy başladan erti bugün paradka ol bulu geliyor. Elimde ele zat yoktur akalım inşallah. Günüňiz hayırlı, bereketli, rızkal geçsin. Günaydın akalım, gowum ýagdaýlaryňyz. Menem başa qaytarab Xudoy bolýmy başladan erti bugün paradka ol bulu geliyor, mollalar geliyor diýdi ejem. Şoňa haýdap barýan menem bugün näme Gara çarşamba bugün bilýäňizmi? Mekke. Bugün Gara çarşamba. Me ahir çarşamba mı näme şuň bilýäňmi? Näme? Gara çarşamba mı şuň? Hawa şunda programary. Bugün gidýän sen? Gidip Güläle kelse gitýän. Akşam Xudoy bolajak diýen öýünde. Ada tebäs kadyp. Sen gülersiň akalym. Şolar ýaly gowum ýagdaýlar, ýogataylar görnen apaçada haýdap birde aňarda görnäými? Hinip bara kirler aýyryp betgere. Kirdir da her kim oýna bara borla. Günler var. Gıybat üstüne gıybat akalım durmuşumuzda bolup geçýän zatla ondan bir berenizde kim görnüňlerde mara bir Türk kinolarda da unutýan. Aýtaýyn nerede? Diýerim gıybatda diýdim aýan jaňatdylar aýdaýmy aýtmaýyn akalym aýp borda ýöne ýaşap ýörenler. Bilseňiz akalym Türk seriallaryna zadyny gaýra durýaňyz. Çilim bilen ýa. Akalım. Tövbe etdige. Seňem onu beýdip alşyň diýseni Mekki. Ma durdum ben teresen duran soň wadiňde kamera aldyma oturdum. Şu ýypayyrman. Nemesek biz özümizçe senaryoda bina döresek. Gowwalar ha. Ben Türkçe köp zat bilemok da ýene şonday diýýärsin kalym gepden gururum ben uzak. Gülelek ayarlagan. Turmadyňyzmy ayarlagan Xudoy bole diýenler de çöregi gaýdym. Ayarlagan başga nämeler malyň u haralykda gowaýdýaň da sen. Ayarlagan spalnym ýok bolendin al gitdiňmi? Näme? Spalnym ýok bol sen al gitdiňmi? Yo şey diýsin, şuň ýokam baryp oturup gaýdyşmak, şu öýün üçin gerek atlandy. Ayarlagan krem näden? Krem näden? Hawa. Krem. Gülek bol turda, Xudoy bole diýip hemme da men ilgamallarlarynyrna. Bagda gurdan produktlar hengitmelmay. Hawa bol tur. Hemme da ýokadym ýetişmelle. Mähri bilýän men ýan ýene guglan meselet men hakykatdan şeýle diýdim. Wah. Näme bolu diýär? Atrawlena boldum diýär. Ay dün kişine bolursun balığa mıydın, tavuğa mıydın, çağlamıştın da. Ana. Garpyda miýdiň gerek. Ana şu garpydyň oýuny şol. Azatda garpy. Akılım neme diyecektim ha. Mekke, soran arkasına anlaşan yale ediydim. Kadukta geçiştireyim, rahat edeyim, moğlu çağırayım. Çoruklar. Çıkayım mı? Bagry bilen badaşan toprağını öpmüş. Aslı beýik millete şaýatdyr geçmiş. Lewdi halal, aslı halal, süňňi halal bu millet. Köňlü halal, nany halal, ganny halal bu millet. Arkasy var, gursogyny taňyrsy. Nur üçin ertesi var, ýyly oguz aňyrsy. Aýak basan ýerine, osy çyrar deminne. Korkusy ýok köňüllü, şiirarlar deminne. Kıyın günne, arka durar, bir-birine türkmen. Vatan üçin başyny goýar, düşmanyň ürkmek. Kalby kirin hanasyny diýşe. Merdi tapar tilki pisi. Elim yetse asman çekdiýje. Nitin ýup ýagmar tepdiýje. Namardyň garagyndan akar ajy hünjü. Urtýany bara bilmän jow-jowlar. Nima diýip sana tawa kılım başladyk şu palat gurap atýarlar. Aş bolansaň 1000
1500 adam nokta. Vallahi katı ulu palatka vallahi. Batır. Şonna şeyle de. Bu tarafa çenne de. Hala dineklerim geldi. Armağan da akalım. Ana. Şu nasıl içip görün armağanına. Bu içmedikler değil ya mi? Şunu kalır. Çağış yavrum. Çıkmadasın. Yıkıl ya. Şey, Çıkmadasın. Yani. şu unas var ya. Şu unas var ya hem mercan şuraya. Aslında bunu kendi alan noktanım. Prosto şunu içenler bana yazsınlar. Şeyle kaç desen de kadar asıl her kime alana. Şunu iç göreyim de prosto şu unaşçılar. Şunu katığa pişirip onun aşına katı ütke şu unaş bu ödem var ya. Abi işte unaş edeniz koysanız bir hamir yalı oluyor. Şu ne çıkıyor hiç adam olana. 4 gün sonra bu yıldırıp çıkıyor. Ön kütede ceyarak kalıp duruyor. Katı ütke şu eti pişiriyor. Iline düştüm yıkman Taça kaçtı kumlu gelin Bir vunduna yungun salan Kavul eyley kumlu gelin Bir vunduna yungun salan Kavul eyley kumlu gelin Bakış himaya bakışlı Çöküşüm minir çöküşü Mayeleri koş her küşlü Buğraları canlı gelin Mayeleri koş her Aylak Ece. İç gör. Sen goğnun yetmeli şoň alay. Bul her kime et berenak zoram men haýyşdy etdim ýa-da zakat etseňiz öňünden zakat etmeli. Gaçy üýt göşüp unaş bol. Hakyky gowurdakdan etýäjedi. Atyga gat. Çagalar gowma çagalar. Evet. Nakalım. İyi. İyi. Gördün mü men aňarda? Sen sadece akylym dik gurlaýandyr. Biz öňden gurlaýar. Sen alamak sen sadece arkaýyn bol. Alamak. Sen hem alamak halekem. Arkaýyn bolum. Sena goýup ýelim. Berda. Taňa döneň bir tanşymlay. Täze bir swez bahatha magana kendi de soň. Ýüzany täşi durşuna. Açyldy ýa Allahum. Eberi. Kim palatkamdan gurlu watçy. Taňa hawul bolsun Hawalım köp. Häzir bara men. Şu at nomerini goýmaýyn ha iska. Howat öýe bar bine bir kaparda ilk göreli. Ondan soň nomerini goýýar. Awalın ýydyňa balik goýber ýydyň çak-çagalar. Nuri! Cembilen ýerlik talatoçka. Emmedatlar alyp otyr gazel maşyna şoňa ýükleşdirýär genjem alýa. Menem kepine şäherge akylym gelip oturdum şu taýda otyr. Ondan soň spisaklaryna seretip berýär, näme almaly, näme goýmaly, näme ýa-da etmeli, şolaryny seretip berýär. Dollaş geldim ýa-ni. Häzirem ýene ejemlere gitmeli, etlere ýylap beýle gitmeli, garap içken.
Güläle soraýaňyz gülälegem gelmedi aklym. Häzir inşallah gelir. Gelýän jaňatdy. Sen barsaň barjak diýär, menem düýnen men şo taýdy diýän. Şan ýaly. Ýagdaýlar. Güläleg men ýaly aksir däl aklym. Şonu meselesinde de. İltirsen çekeyin aklım ya dawlugymy görüň diýip çek. Ya dawlugymy görüň edýdim. Aslında sağolsun gencem hiç saat ettiren o. Mesela el kömög zadi. Sağolsun kömög etýän adam olma ýöne. Ana mesela haýdy işler men edýän, kelle agyr işler men edýän mesela. Ondan sonra niyet starelka edme sağolsun batır çağamam. Yanımda hemme zady beýtmele medýa da ýene aş diýýändä atı ulu zat aklım bilýänler şeýle Hudaý bolýarlar bolanak bilen 26-27 adama aş berýär. Şoň şu brada çyk odat etýän. Kösen ýa nimen Hudaýyň kösenemi Allah jany gülýärler hemme zat bolupdy da ýene ýokladym bolasyň neme diýen. Ana aýlçan gelýär. Bunun 40 manat bep. Ay bolýar, şöyle uyup gaýdyň, güläş. Eti başlaýar, ne diýip bolsa? Geldiňizmi? Pişiňnäminni? Ay, üstüne oturtdum. Hiç kim bana iyi çıkmadan Men pişikler. oturdaýym, arşaşa Birden hep gelin, güläş. Hudaý bolýar. Gelin çöre uyuň. Awa. Çöre uyuň. Palatkamydan bitip bar ya. Ene. Bul erkek, ayal tarap neçe adamlyk? Şu taýgara näçe adam bolýar? Neçe adam bolýar? 450 bolýar. 450 bu taraf. Bu tarafan 500. Ýok, okşuly aýanlyň. Qoysana şu tarafı. Yok, şu iki palatka 450 değil ha. 450 500 palatka. O ya. Yan sen şu taraf oturanla 500 adam değil mi? Okşu diýdim. Men oynama batır. Ýok, onu muň adamlyk açyk bolsam, bir gedekde muň adam salçak bolýan. Men muň adam diýip öňünüp ýörüň. Ber muň adam gelip gitýär diýip onkydan çeçenni. Bol muň adam eni muňsynan birden sürüp palataka oturtmalar. Şu tarafı küýde adamlyk munnu. Ýok. Adam bular Küýseysen bu tarafı 300 mi? Ýok, onda känol gitýär. hala eta palatkaň eýesi senmi batır? Ýok, men adam sany bar, metrin dol bilemokda. Mene muň adam bat diýip adamlara öňünüp ýörüň batır. Küýde adamlyk nahar etýän, onu ýok galan nahar düşürýän. Hawa, ýene Ýa, gelip adamlar gidip gidip durýar. Sen palatkaň maksimum näçe adamlyk bolýar men şonu 500 soraýym. adamlyk bolýar. 500 adam. Ona da start koýýarsa. Ha, boldy. Onun 500 adamdan känol çok şeyden o. Hawa. Yer 500 adam bolýar. Ona geldiler. Ana joralam. Ene yankı gelen tort ejem dagam ilk görüpdirler. Mene öňümde ilk görüpdirler. Nakalyň bahasy giderman deken şu durşuna. Şunça seredin. Allah hanana. Atalyon. Toyuk daý boli şeýle de iýesini diýse, belki şu aýşkan akkatlama var kadary. Çay bilen ratla içmälene. Gör. Ne kadar ikor? İyi mi yaman? Yaman kavkan akran. İyi şöyle yapacağınlar ama. Men akamatları yok, mamur koyuyorum sonra yut bilersin o da söyleyecek ha. Ne açık ortalığı sıçrar işkam? Ne? Kov ha? Dakar edin öyle.